Türkmenistanda internet el yeterliligi hasam gowşady. VPN-leriň tas işlemeýänligini, internetiň ören haýallygyny we VPN gurup berýän ustalaryň saklanyp soragy çekilýänligini Azatlyň Aşgabatdaky we birnäçe welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Häzir muhty işleýän VPN-ler bloklanýar, ýyl içinde höwes bilen ulanylýan birnäçe VPN-leriň işlemegi kesildi diýip çeşmeleriň biri 28-nji ýylda aýtdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary VPN bökdönçlüginiň soňky bir hepde ulay wagt bäri köpçülükliğin ýüze çykanlygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýda internet ulanjylar el yeterli VPN-leri gözleýärler we ustalara ýüzlenýärler. Emma soňky günlerde ustalaryň hyzmatyndan peýdalanmak hem kynlaşdy. Adamlar her güni Play Market'ten özlerine işleyen mut VPN gözleýärler. Tölegli VPN hyzmatyny hödürleýän adamlar emkemişgärler tarapyndan anyklanyp soraga çekilýär. Diýip ýene bir çeşme gurrun berdi. VPN hyzmatyny birikdirip berýän ustalaryň soragy çekilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň en çemesi hem paýtagtda hem de welaýatlarda ýüze çykdy. Güç edaralary tarapyndan geçirilýän soragy edişliklere, çekilenlere batyş görkezilýär we olara VPN ulanjylar barada habar bermek talap edilýär. Şeýle-de olar hyzmatdaşlyga mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk anonimlik şertinde töhbetdeş bolan çeşmeleriň birnäçesi gurrun berdi. Tanysymyň tölegli VPN hyzmatyny birikdirýändigini bilip, MHM isgarlary onu soraga çekdiler. Onuň öňüne ak list berip, kimlere VPN birikdirip berendigini, olaryň atlaryny, el telefon nomerlerini, näçe manat pul alandygyny, tölegli VPN mireden nädip we haýsy ýol bilen alýandygyny, tölegi nädip geçirýändigini ýazyp bermegi talap etdiler. Seýledi ondan dasary döwletlerinde kimlere bilen gurlaşandygyny we haçyndan bäri bu iş bilen mesul bolýandygyny ýazmaçy görkezmegi soradylar. Dip çeşme aýtdy. Güç gulluklarynda geçirilen şeýle sorak edişlikler barada gurrun beren çeşmelere görä jikmejik maglumat bermekden ýüz öwrenleri 15 gije gündizlik tutsak astyna almak we hatda fiziki güç görkezmek ýaly çäreler ulanylýar. Şeýle-de VPN çatyp bermek işi bilen meşgullanmakda guman edilýän adamlaryň mobil telefonlaryny, kompýuterlerini barlaýarlar we käbir halatlarda öýlerindäki elektron enjamlaryny hem alyp gidýärler we içindäki maglumatlary dörýärler. Batyş edilýän ustalardan öz müşterileri barada maglumat ýetirip durmak şeýle-de para görnüşinde pul tölemek talap edilýär diýip ýene bir çeşme gurrun berdi. Emkemişgärlerine 1000 manat pul eltip durmaly we köp tölegli VPN hyzmatyny satyn alyp ulanýanlygy barada maglumat bermeli. VPN çatdyrmak üçin ustanyň ýanyna baran adamlara onu 5 minutyň içinde edip bolýan hem bolsa 2 sagatdan gelýär diýmeli we şol aralykda emkemişgärlerine habar ýetirmeli. Ol gelip müşteriniň telefonuny barlamaly we şondan soň eýesine berip bermezligi barada karar çykarmaly. Dip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Şeýle-de onuň söýlerine görä raýatlary soragy çeken güç edaralarynyň işgärleri VPN hyzmatyny özlerinden satyn almagy talap edýärler. Indiden beýle kim VPN gurnap ber diýip gelse, onda her aýyna 90 manatdan bizden satyn almaly. Ýurdumyzda VPN gadagan, emma biz bilen bilelikde işleşene degmezler diýip ýagdaýdan habarly çeşme munyň bilen VPN hyzmatyna näçe müşteriniň höwes bildirýänligini hem anyklap bolýanlygyny belledi. Adamlaryň ulanýan muht VPN-leri Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan petiklenýär we hödürlenýän VPN-leri arkaly ulanjylaryň nire we nähili saýtlara girýänligini, kimler bilen ýazyşýanlygyny görüp gözegçilik etmek ýoly goýulýar diýip ýene bir çeşme aýdýar. Türkmenistanda garaşsyz habar saýtlarynyň en çemesi petikli YouTube, Instagram, Telegram we TikTok ýaly meşhur ulgamlary hem VPN-siz girip bolmaýar. Şu ýylyň başyndan beri raýatlara VPN hödürleýän SMS berilmegi bilen bagly ýagdaýlar köpelipdi. Mobil telefonlary VPN gurnap bermegi teklip edýän SMS-leriň gelip gowuşmagy raýatlaryň howpsuzlyk aladalaryny güýçlendirip, munyň ýurtda gadagan edilen neşirleri, saýtlary ýygyrlaýan adamlary anyklamak üçin häkimetler tarapyndan iýerilýän bolmagy baradaky çaklamalary döredipdi. Soňky günlerde ýurduň ähli künjeklerinde internete girmekde kynçylyk döredi. Türkmenbaşy şäherinde we Awazada internet doly ketilip birnäçe sagatlap işlemedi. Balkanly çeşme 28-nji ýylda şeýle gurrun berdi. Welaýatda VPN tat doly petikli. Türkmen hökümetine degislidigi aýdylýan VPN-ler hem islänik. Bir hepde bäri Balkan welaýatynda
interneti girmek mümkinçiliginden köp peýdalanýan adamlary anyklamak boýunça işler geçirilýär. Käbir howpsuzlyk bölümleri Balkan vilayetinde Türkmen Telekom'un paýlaýjy serwerlerini jikme-jik barlaýarlar. Bu ýagdaý barada Azatlyga habar beren çeşmeler soň günlerde VPN çatyp berýän Balkanly ustalaryň hem ýydarlanýanlygyny şu sebäpden olardan käbiriniň başga vilayetlere gitmeli bolandygyny aýtdylar. Çeşmelere görä Balkan vilayetinde geçirilýän bu kiber howpsuzlyk çäreleri 10-njy awgustda çenli dowam eder. Azatlyk radiosu bu barada Balkan vilayetiniň häkimetlerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Bu ýagdaý Türkmenbaşy şäherinde we Abaza syýasat zoologunda halkara forumuna görülýän taýýarlyklara gabat geldi. 4-nji we 8-nji awgust aralygynda Abazada Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlary boýunça 3-nji maslahat geçiriler. Türkmenistanda ýyllar boýy çäklendirilýän internetiň ilaty el ýeterliligi wagtyl hasam yaramazlaşýar. May aýynda internetiň tizligi birden ören haýallapdy we VPN ustalaryna hem ulanjylaryna basyş güýçlenipdi. Şonda hem VPN'ler köpçülikden petiklendi. Hatda açyk işleýän IMO Messengeri hem işlemedi. Türkmenistan ýyllar boýy dünýäde iň gymmat we haýal internetli ýurtlaryň biri hasaplanýar. Türkmenistan'ı moğollular, İlyasulları oturan turan yerlerini, adamları, oğul gayıllarını, dasarı yurtlara okuwa, işe koyuvermezliğe çağırıp ögüdünlüğü, agıta işlerini güýçlendirdiler. Olaryň içinde öz çağaları dasarı yurtlarda okuyan, işleyen wagtçylar hem az dälip azatlygyň habarçysy habar berýär. Moğolluların edil häzir birden dasarı yurtlardaky Türkmenistanlılar barada çuňur arada galmagynyň anyk sebäbi belli däl. Ýöne bu agitasiýa Türkmenistanly mektepleri tamamlayan ýaşlaryň okuw, iş aladalary bilen dasarı yurtlara gitmek pikirini kän edýän wagtyny gabat geldi. Yerli synçylar we çeşmeler ýöneköy maşgalalardan bolan ýaşlaryň okuwyny dowam etdirmek, işe yerleşmek mümkinçiliginiň ören çäklidigini, bilimde korrupsiýanyň gowşamaýanlygyny, o huzurlugyny işläp maşgala eklemegiň tas mümkin näligini aýdýarlar. Megerem şu ýagdaý bilen baglykda soňky günlerde moğollular mescitlerde, pata yerlerini, sadakalarda, toylarda adamları, oğul gaýyllaryny dasarı ýurtlara uğratmalyga çynlary bilen çağırıp başladylar. Dasarı yurtlara giden gaýyllar, gelinler ahlak taýdan bozulýar. Özleri bozulmajak bolsalar hem dasar döwletlerde gölleriniň görýän zatlary gowy bolman soň nädip bozulup ýygyna galan hojalygynyň adawraýyna nähil ziýan ýetirýänligini oýlanmaýar diýip moğollular göwreli bolup maşgalasyna aýdyp bilmän çağasyna ýerdiп maýyp bolýan zenanlar barada hem eşdenliklerini öňe sürýärler. Käbir ene atalar dasar döwletlerdäki oğul gyzynyň näme bilen mesuldygy bilen gyzyklanman diňe aňsat ýerine, ýagny hojalygyna pul gurotsa soňa gowanyp ýaşaýarlar. Dip moğollular oğul gyzy dasarı ýurtda işleýän adamlary geleňsizlikde günäkärleýärler. Olaryň ýene bir gaýtalaýan gurruňy bolsa, türkmen gelin gyzlary öz ýurdundan dasary çykman bala çağalaryna terbiýe bermeli. Ýogsa ol çağalar soň ularyp moğollularyň ýaňdatmagyna görä dasar döwletlerde bolşýaly atenesi garrygan çağını olary garrylar öýüne taşlasa da geň bolmaz. Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan adamlar moğollularyň bu gurrunlarynyň köp adamyň gaty çetine degýänligini we gaharly reaksiýa döredýänligini aýdýarlar. Häzir öz ýurdumyzyň içinde aýal maşgala etlendik bir işde işlete, hojaýyn başlygy erkek bolsa, ol hökman ol geliniň maşgalasy ýa-da çağasy barlygyna teretmezden rahatsyzlyk döredip lakatyp bilýär. Kanun goraýjylar asla düşek astynda bir gije ýoldaş bolaly diýip gönünden göni sorap bilýär. Ondan çykgynsyz ýagdaýda daşary döwletlere eklenji üçin giden gelinler ahlak taýdan bozuk diýseň dogry bolarmy ýa-da biziň öz ýurdumyzda wezipä ýeten erkekler ahlagyny ýitirip bozuldy diýseň dogry bolarmy? Dip azatlygyň bir söhbetde şaýtdy. Hususan moğollular okuwa hemde işe giden Türkmenistanlaryň soň ýylyny Türkmenistany gaýdyp gelmek islemeýänligine gaharlanyp, häzir dasar döwletlere seredeninde Türkmenistan diýwaýdardan gowy. Biz häzir islam wagtymyz gök bakçy ölümlerini bağdan yolup Siwezi ip bilýärdi.
daşary ýurtluların näme ýani belli däl. Asuda asmanly, arkadagly serdarly ýurdumyz diýsen parahatçylyk we bolçulukda ýaşaýar diýip morlalar bu durmuşun kadrını bilmäge çağırýarlar. Adatlyk bilen aýry-aýrylykda gürleşen adamlar morlalara, ilýaşullaryna gaty gaharlarynyň gelýänligini aýtdylar. Toy, sadaky, pata yerlerine gelip, bisen naharlardan garnlaryny ýazyp, soňam 2 tane aýat, doga okap, düýünçök, aklyk, pul sorap, hojulugy ýumurmaga gelenemigde ýarlar. Ondan da sarı yakynany yitirip, ýaz tutup oturan hojuluklara gelip, arkasy dagly serdary mahabatlandyryp, pata ýerini telewizionyada qiýaly, watan habarlaryna öwrüp, adamlaryň gaharyny getirýärler. Deyip adatlygyň bir söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar kördekinler, gözleri bilen görüp, kulaklary bilen eşdip otyrlar. Agitasiýa işini geçirýän morlularyň öz çağalarynyň hem daşary ýurtlarda okuýanlygyny aýdýarlar. Şeýle-de morlular Türkmenistanda häzir ýagdaý pes maşgallaryň hem her hepde etli palaw iýýänliklerini, daşary ýurtlarda beýle bagtyň ýokdugyny aýdyp, adamlaryň hem gaharyny getirýärler, hem gülkülerini tutturýarlar. Häzir biziň sabır käsämiz dolup barýar. Indi bular biziň gyzlarymyza, ogullarymyza geçip dil çykaryp başlady. Ahlak barada gurrun edýärler. Biziň Türkmenistanymyzda ahlaksyz adam azmy? Güljemal gyzymyzy paýtaxt Aşgabatda öldürüp penjereden aşağı okladylar. Ejesi, kakasy, gije yatman adalat gözledi. Häzirlikçe adalatyň ýetnam görmedik. Et iýäris. Daşary döwletler et iýenok diýip samsyk boş gurrun edýärler. Deyip başka bir söhbetdeşimiz adamların daşary ýurtlarda okuyan, işleyen çağalar bilen habarlaşıp duranlygyny. Bu agitasiýa ilýaşullarynyň özüniň hem inanmaýanlygyny aýtdy. Morlularyň agitasiýasy synçylaryň aýtmagyna görä adamlaryň arasynda zähmet migrasiýasy, daşary ýurtlardaky iş, durmuş şertleri, Türkmenistanyny emele gelen agyr ýagdaý baradaky pikir alışmalaryň güýçlenmegine sebäp bolýar. Öňler her gün iýjek çöregimiz gaýgy boldy. Häzir biziň çağalarymyzyň ýüzi täzelendi. Biziň iýjek çöregimizi iýen towuk buğdumuzy satyn almaga şolar pul uradýar. Olar daşary döwletlere çykmadyk bolsalar Türkmenistanda jenaýatçy bolup türmäge basalardy. Deyip bir näçe garyndaşy, taňsy daşary ýurtda işleýän Denan maşgala aýtdy. Onuň sözlerine görä, häzirki wagtçy morlularyň özlerini Sofi, İsan, Hacı, İlyaşulsu diýen adamlaryň öz ýakyn garyndaşlarynyň arasynda da türmede turanlary azal. Aylıkları zerur zatlarına yetse, iş orunları olsa adamlar izlarına özleri ulu höwes bilen geler. Häzirki ýaly öýlerinde iýmäge çörekleri bolman buğday harmanlarından ellerine horjun plastik paket alıp ogurluk edip türmäge düşýän adamlar barka kim iýdina gelsin. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmenistan ýurtda dören we saklanyp galýan ykdysady kynçylyklary, agyr işsizligi, hökümet wekilleriniň, hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň gatnaşmagyny amala asyrlaýanlygy aýdylýan korrupsiýany boyun almaýar. Her ýylda ol ýa-da beýleki jenaýatda aýplanyp türmäge batylýan adamlaryň sanynyň azalmaýanlygy barada aýdylýanlary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Şeýle-de türmeleri ýeňletmek maksady bilen bayramçylyklarda öňlen edýän günä geçişlerini dowam etdirýär. Resmi Aşgabat daşary ýurtlara giden we uzak wagtlar ýerine gelmeýän adamlaryň sanyny hem aýtmaýar. Şol wagtda Türkmen häkimetleri pasportlarynyň möhletini uzatmak üçin ýurda gelen raýatlarynyň çol sanyny daşary ýurtla durmuşa çykan we çağa terbiýeleýän denanlaryň hem hereket azatlygyny ýoguz şäklendirmekde tankyd edilýär. Awada siýasat zolugynda halkara çäretine taýýarlyk görülýär diýen jalyan raýatlar ýaşaýan mehmanhanalaryny terk etmeli bolýar. Azatlyk radiosyna ma'lum bolşyna görä, köpçülikliň häsiýete eýe bolan bu ýagdaý bir hepde bäri dowam edýär. Soň günlerde bu ýagdaýa degişli maglumatlar sosial ulgamlarda hem peýda boldy. Tomuzky diýen jalşyny Awazada geçirýän Türkmenistanlylaryň sosial ulgamlarda ýerleşdiren käbir videolarynda olaryň bu zolukdaky diýen jalşyny besedip mehmanhanalaryny
desine terk etmeli bolanlygyny görse bolýar. Mehmanhana ýa baryp din zalyşynyň birinji güni geçip geçmänkä mehmanlardan otagyny boşatmak talap edilýär. Deňdiň kenarynda din jalmak üçin abada baranlary aladaly we alatarmak halat alan bu ýagdaý geçen heptäniň dowamynda ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary yerli mehmanhanalarda pulny töläp din jalyan adamlardan mehmanhanalary tiýdirek boşatmagyň talap edilendigini 24-nji ýylda habar beripdi. Şonda din jalyşyny esli öňünden planlaşdyryp pulny tölen raýatlara pullarynyň ýygyna berilmänligi ma'lum bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun dürli böleklerinden baryp din jalyan adamlaryň mehmanhanalardan çykarylmagynyň sebäbini anyklap bilmedi. Bu ýagdaý Abadat ýaky dolagynda awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň halkara forumunyň geçirilmegine görülýän taýýarlyklaryň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Bu ýerde 4-nji we 8-nji awgust aralygynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlary boýunça 3-nji maslahaty geçiriler. Döwlet mediasynda maýda çap bolan maglumatda Türkmen prezidentiniň bu duşugy ýokary derejede guramaçylykly geçirmegi talap edenligi habar berilipdi. Abadadaky taýýarlyklaryň çäginde täze binalar guruldy, düýpli arasaçylyk we abadanlaşdyryş işleri geçirildi. Ýollaryň garalaryndaky çıraly sütünler täzelendi. Ençime düýp agaç, şol sanda bu ýerde ösmeýän gymmat baha palma agaçlary getirip oturduldy. Bu arada anonimlik şertinde maglumat beren çeşmeler gyssagly geçirilen bejeriş işlerine şol sanda Türkmenbaşynyň aeroportunyň binasynyň bejerilmegine millionlarça dollar çykdy edilendigini aýtdylar. Bu halkara çäresinden soň daşary ýurtly meşhur aýdym saz toporlarynyň çykys etmegine garasylýar. Soňundan feýerwerk hem bolar. Diýip bu taýýarlyklardan habarly çeşme aýtdy. Balkan vilayatynyň häkimetleri taýýarlyklara şu aýyň başynda girişdiler. Şol sanda köçelerde köne awtologary ýok edip, diňe täzeleriniň bolmagy üçin iş alyp baryldy. Gece saat 22:00-dan soň polisiýa Türkmenbaşyda köçe çykan adamlary saklaýar. Şu aýyň başyndan beri şäheriň we Abadanyň mehmanhanalarynda tensatýanlara garşy reýtler geçirildi. Abadadaky bu taýýarlyklar we edilen çykdajalar barada döwlet mediasynda habar berilmedi. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan Türkmenbaşyly ýaşaýjylar bu taýýarlyklaryň özleri üçin döredýän oňoýsuzlygyndan şeýle-de çykdajalardan nägile bolýarlar. Gerekmejek netijesiz çäre açlyk derejesinde ýaşaýan halk üçin näme gerek? $30 pensiýalary köpelsinler, aýlyk haklaryny köpelsinler. Diýip Balkanda ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda Abadanyň mehmanhanalaryny terk etmäge mejbur bolan raýatlar din jalyşyny dowam etdirmek üçin yer gözleýärler. Hususan da deňziň ýakasyndaky çerekeni baran adamlar bu ýerdäki hapaçylykdan zeýrenýärler. Azatlyk radiosyna el ýeterli bolan suratlarda kenaryň göze iýilýän tutuş giňişliginde hapa-hupalaryň pytrap ýatandygyny görmek mümkin. Şeýle-de şu ýyl deňziň kenarynda hoply ýylanlaryň köpdügi aýdylýar. Şu aýyň başynda Azatlyk bilen söhbetdeş bolan çerekenli çeşme Tomus mövsüminiň başyndan beri din jalmagy gelenleriň arasynda 20-den gowrak adamy ýylan çakanlygyny, ýa-ma ölüm hadisasynyň hasaba alınmanlygyny gurrun berdi.